Gepleýär Azatlyk radio. Öňüňizde saglyk hormatly dinleýijiler. Pragada studiýada Kepdäniň jemi bilen men ýokşan anlaýar. Bu hepde Azatlygyň websaýtyny iň köp okulan, şoňlan birlikde iň köp dinlenen habarlaryň başyny türkmen häkimetleri ätiýaşdaky harblary hasaba alýar. Owgansan tarapyndan söwüşçüleriň terhede göýükçülük artýar diýen atlan çap edilen makala we gepleşik çekýär. Türkmenistanyň paýtagtynda güýçli şemal golaýlar. Türk neşri Türkmenistanyň korrupsiýanyň ýeten derejesi barada habar çap etdi. Türkmenistanyň harby gullukda keskerleriň we ätiýaşdaky gullukçylaryň taýýarlyk derejesini arada bildirilýär. Özök gümrükçüler Türkmenistanyň gelen otlulan partlaýjylary tapdylar atly habarlarymyz hem iň köp okulanlaryň bäşligine girdi. Şeýle-de bu hepde Arskal Paýdarlar Jemgyýetçilik Banky Mastercard tölek ulgamyny agdalyga taýýarlanýar. Aşgabatda çilim satyp çykaryldy. Çilimiň üstüne dawa turda atly gepleşiklerimiz iň köp dinlenen gepleşikleriň bäşligine girdi. Şeýle-de daha şoguzda bu ýyl 2000 tonna ýokary hilli şalekler, daýhanlar suwdan şikaýet edýär atly gepleşigimiz köp dinlendi. Bu hepde türkmen görnüşleri, ikinji hepde atly foto sergimiz iň köp görülenleriň başyny çekýär. Watanyny Berdimuhammedowyň portreti näçe gedek görkezildi. Serb oppozisiýasynyň hökümete garşy ýürüýüşleri dowam edýär. Sovet tanklarynyň garşysyndaky pidakarlyk diýen atlan çap edilen videolarymyz bolsa, bu hepde iň köp görülen videolaryň bäşligine girdi. Bu hepde iň köp gurrun edilen gepleşikleriň habarlaryň başynda hem türkmen häkimetleri ätiýaşdaky harblary hasaba alýar. Owgansan tarapyndan söwüşçüleriň terhede göýükçülük artýar diýen atlan çap edilen makaladyr. Türk neşri Türkmenistanyň korrupsiýanyň ýeten derejesi barada habar çap etdi. Aziýa Kubogy türkmen futbolçulary Özbegistanyň ulu hasap bilen ýeňildiler diýen atlan çap edilen habarlarymyz hem okuwçylarda gyzyklanma döredipdir. Olar bu habarlar bilen bagly öz pikirlerini aýtmaga çalyşypdyrlar. Hormatly dinleýijiler, siz hem Azatlygyň çap edýän makalalarına goz goýan temalaryna ses goşup öz pikirlerinizi, tejribeleriňizi paýlaşmaga çagyrýarys. Gepleýär Azatlyk radiosi. Hormatly dinleýijiler, Kepdäniň jemini Aşgabatly ýazgy Amanmurat Bugaýew bilen söhbetdeşlik esasyny dowam etdirýär. Söhbetdeşligiň temasy Türkmenistanyň aýal gyýlar we olaryň mejburi agyr zähmetde ulanylşy. Amanmurat ýurt içinden gelip gowuşýan habarlara görä şu günler gyş aýlaryna hem Türkmenistanyň owa ýerlerine aýal gyýlaryň gogoça çöplerini çapmakda, meydanları ekşe taýýarlamakda ulanýanyny gaýdylýar. Şeýle habarlar gelip gowuşýar. Size şeýle maglumatlar barmy? Dogrudan bir bolup biljek zatmy? Sebäbi Türkmenistan bir tarapdan $100 milyon owa hozalyk tehnikalaryny satyn alýar. Resmi metduat bu barada habar berýär. Gogoça çöplerini çapmak üçin, gogoça çöplerinden meydanlary arasalamak üçin owa hozalyk tehnikalary has netijeli iş edip biljek. Bu işde aýal gyýlar ulanmak zerurlugy häzir kunna düýpden ýok ýaly. Emma ýorlaryň aralaryna şu günler aýal gyýlaryň gogoça çöplerini çapyp berendigi hakynda maglumatlar gelip gowuşýar. Muny gözü bilen gören adamlar bar. Ýoksa şeýle ýagdaý gözü bilen görenleriň sanyny men özüm goşaýan, şo ýagdaý öz gözüm bilen gördüm. Goloýda bir iş alada bilen Aşgabatyň Gunnogor tarapyna gadymky gäwürsizliginiňki owalaryň birine denimde şonu ýoluň garasyna gowaça çöplerini çapyp gören aýal gyýlaryň sany 10 ýetýän aýal gyýlar gowaça çöplerini çapýarlar. Hümmermesi Türkmen metduaty Türkmenistanyň habar berişleri işleri ýerleriň ýa-da dol taýýar edilen ählerde sürmü işleriniň gesirilýändigi hakynda tanklyk materiallary izine berýär. Bir tele ekrandan hem radio efirden hem dowatlar ýapdy. Gaýet jurnallarym şeýle ýöne Türkmenistanyň köp ýerinde menin öz gözüm bilen gören ýerlerimin şu Ahal vilayatynyň Beherden etrawyna, Göktepe etrawyna, Akbuğda etrawyna goşy çöpler basyp oturan şu içiniň paset ýygynadan meydan näse diýsen masur bilen meýdanyň türbün meýdan köp gözüm. Gyşyň aňlaklygyny şol gelirler, aýal gyýlar, eller pilli şol goşy çöplerini çapýarlar, pil bilen çapyp şonu bir gyra üýsürip aýrýarlar.
Amanrat bu gelin gyýylaryň, aýallaryň gogaça çöplerini çapmagy olaryň öz hajatlary bilen bagly bolmasyn. Ýagny olar şu meýdana galan gogaça çöplerini çapyp tamdyr towluk ýa beýleki odun üçin ulanjak bolýan bolmasynlar. Bu hökman häkimetleriň mezuri zähmeti ilatyň boýuna dakmak bilen baglyp bolarmy? Meselen kıynanırdı sol häkimetleriň aýal gyzlaryň boýuna bakan işi ýa gogaça çöplerini çapmaklyk ýokun bolmasyn. Gogaça çöplerini doğrudan bir tamdyr towluk ýene gaýry üçin çapmak, onu kapyňa bir maşin teleska doğrulyp getirmek we etler döwrüne ýoň bolanda ýöne no döwür ütgözi owaryň tas ählisine diýen ýaly seviýe gaýrtildi. Ondan men ýörüýte durup gylyklansam, siz bir näme bir kışın anlagynda gogaça çöplerini çapýaňyz diýsem, onu edilseň maňa beren sowanyň bersen bolar ýok. Biz Akbuğda etrafının dayhan birleşiklerinin ağlarları, kärennetçileri bize berilen görkezme kışın günü tezinle gogaça ekilenok entek ekşe wagt bar. Ýoluň garalarını arastyramalyk ýokordon berilen görkezme diýdiler. Bu mana ýoşun bir aýal gyzlary agyr zähmete çekmek olaryň güýç ýeterinden has agdy fiziki işler olara amal etdirmekde etler döwründen miras alanlar ýadynda bolsa şu etler döwründe guruluş gyzlar brigadasy, betonçy gyzlar brigadasy ýa-da ýygymçy gyzlar, maşinlerden ýene näme gaýry şu zatlar bu aýal gyzlaryň agyr zähmete mezuri ýagdaýda çekilmegini bir jemgyýetiň garanan üstünlüğü hükmünde aýal gyzlaryň bir ýeten derejesi hükmünde subut edilýärdi. Dogry, Amanrat ýöne şu Sowet döwrüniň soňky ýyllarynda şemetdi wagtda aýal gyzlar şuňaly işlerden saklamak, aýamak hakynda hem çykyşlar edildi. Şoň bilen birlikde aýal gyzlar aýamak babatda aňyrdan gelýän däpler dikeldilmeliligini ýaly gurrunlar edildi. Aýal gyzlara söwdana kotlaryny ýa beýleki şuňaly ýerlerde iyi sorunlaryny köp töretmek, köp mümkinçilik bermek hakynda da gurrun edildi. Bu zatlaryň soň netijesi bolmadymy? Bu näme üçin mezuri zähmet ýa-da agyr zähmet aýallaryň boýuna şeýle derejede saklanyp garly ýa-da bir ýerde satyn alynýan tehnikalaryň peýdasy ýokmy? Ünlü sol dille edilýän zat bilen işçilerine amal edilýän zatlar bir-birine bap gelen oksa, indi eger kulak atsaň onu Türkmenistanyna ähli zat tehnikaň güýji bilen amal edäýmeli bolýan. Ýok şeýle tehnika anlaýaram diýilýär, wagtal-wagtalynda getirildi tehnika diýip toýum ýalar, ul hatda traktora araca takyp onu uňda sepýärlerim bolýan. Şu tehnika nirde görüp bolanok biziň ýer sürümi däl Partayın mevzumundadır. Gözüne gelen o. Doğru televizyonda görkezilýär ýörüýtandan süjetlerde ýöne şeýlelerini bolýan şu tehnikaryň arnýanlygy getirilýärligim şunu negerem şonu erkek bilen oklar öýgenler daşar ýurt tehnikalar täher bir uğrunu bilmesen ol isterde uğrunu önerilen Belaruslar ýa bolmasa Özbekistanyň önerilen niwa kambaýlar däl olara bir erketmek üçin düşünje gerek onun çemgelene bir taýýarlygy ýok adamlara berýärler olaryň harly wagtda şu tehnikany erkek bilmezden sanyň karýaly özüm meselen beýleki bir gyýlanmaly tarap şol etmeli gönnen onu işlerini meselen Dayhan birleşiklerinin wadyň ýerini türerlerinden gidip Fufeýetlikdäki ýerleri ogurynça turup 5 manat kazananlaryny kem görenok şeýdi bilen tehnikada gizlin kazandyň pidasy bolýar. Men subyektiw garaýşym ýöne Amanrat bağışla sözüňi bölenini owa ýerlerinden owadaky mezuri zähmetden şähere geleliň ýa-da agyr zähmetden şähere geleliň. Aşgabatda bolýan turistler, siýahatçylar şokrama yssyda gyşyň aňdagyny aýal gyzlaryň köçelerde süýseli gezip görenligini, arasaçylyk işler bilen meşgul bolýanyny görenliklerini geň alyp gurrun edýärler. Bu ýagdaý barada biz odalam gurrun etdik azatlygyň efirini. Bu ýagdaý üýtgemedimi? Şu meselede bir tehnikalar ulanylýarmy? Agyr zähmetden aýallar halat edilýärmi? Yok, sen hiç oňun özgörme ýok. Bittin segaýtym şu aýal gyzlaryň zähmeti, el zähmeti köpçüliklerin ullanýar. Hatda şäherde mundan bir 5-6 ýyl öňden ýertir ýa gije ýaryndan soňra köçeleri süpürüp gören tehnikalar bardy. Köçäni täminleýän, şu tozun aýryan ýerinden suw sepýän tehnikalar bardy. Şolar nire ýitirim boldy belli däl. Şol aýal gyzlar anydan ýan dangdan sagat 4-de 5-de
köçäs karılýar. Şolaram ondan bozulup bilen protokol köçelerini arasynda ýarar. Soňundan şäheriň şu protokol köçelerini ýanaş peýliýäklerin baglaryna ýetewan etmek, oň arasyna ýetewan etmek bilen hemme şol aýal gyzlaryň boýnuny özüm gynanýar diýerim. Şol aýal gyzlar yerli ýaşaýjylar däl, iş gözläp bir döwüm çörü kowlap gelin gyzlar vilayatlerde iş tapman, kimsi çağasyny gaýnanesine oýup, kimsi elçisine oýup, kimsi adamsyna bolmasa özüň gitmejek bolsaň sen onu çağalar garlygyna. Şol gelin gyzlar özüň de köpse ýaňy durmuşa çykan bir iki çağal gelirler arasynda ente durmuşa çykmadyk gyzlar emma diýmek gelin gyzlaryň agyr rahmete çekilmeli, olara katledilmeli değerli bir milletin gezzeti gene fonduna da urulayan ulu. O ne sağa ene mekini görmeyen ulu olacak bolsa, enetinden edip terbiye almayacak bolsa, mekini görmeyecek bolsa ya da ertekun ene olmalı kıyıdlar. Çemgelen yerdine göründü, bağırın dilim bolya tomsun bunu yine de yaşır bir böyle karton kağıp tapsalar son ya bu kurak yerde bağın kolovasını günörtanın ısısında deyince değerler kışın bunu olin olorun barara yerleri yok ondan sonra giyirip zayların giyirelgelerine yani padyez yerlerimize giyirip bravaz gelinecek bolyalar ondan iki yaka dözünsüz adam çayneniz termiziniz bolsa kılgın su yokorçuktan alayın men kvartiramdan niye ya olmasa öyününe aynadan elektrik sayına vuran şolara kılgın su getirip veriyor. Ilgıçsızlığım gittinse cemiyette artık var ya kavirler orada ne yaptı bizim padyezinde gelip uyuşup dursunuz çıkın bizim padyezinde sizin deyince aslında ona mı deyip bizi işareleri kovup gören adamlarım var. Karan Amam radni Türkmenistan'da bir topar cemiyetçilik kurumasynyň hem bardygy aýdylýar. Eger hökümet, häkimetler bu meselelere başgalyrmasa, mysal üçin Genanlar Birleşik ýal guramalar bu meselelere başgalyrmaýarmy? Metduatda bu mesele gozgolmaýarmy? Yok, şolun sizin diýen Genanlar Birleşiginde bir kardeşler arkadaşlar diýip adlandyrylýan profsoýuz guramalarym bar, bir ýaşlar guramalarym bar, bir türlü partiýalaryň bar, 3 tane partiýa bar Türkmenistan'da diýip döşek urýar. Bular diňe tribuna çykyp bizi ähli we gulýaly, ähli ýyla sohanyna aýal gyzlarym baktyar durmuşda ýaşaýar diýip ünýäler bar bolan şol olaryň çekýän kynçylygy hakynda, ýene gaýry hakynda kelam agyp gurrun edilen o konsoň şol gelin gyzlar vilayetlerden gelen gelin gyzlaryň özleri sähel bir nägilerik bildirjek bolsa olary diýýän zat seni çağıryp getirem zok, razy bolmasaň on ýoluň gidiber gelen ýerine diýip olaryň ýüzüni daraýalar, galy bersedine şolaryň kazanjyny ýaşaýşaýyna ýene gaýra diýip ol obalaryny köp gelin gyzlar diýer. Näme berjegimizi bilen zok çağalandy, öýümüzi maşgalanda taşlak geldi, galýan kazanjyny özüni reklemäge ýaşy kreýnalan zaýmy tölemäge zordy netdiýär diýip. Amamrat, meselede siz özüňizden çykalga sorasalar, nähil çykalga salyp bererdiňiz ýa çykalga ýokmy? Çykalga äden de var, ol üçin ozaly bilen şol yerlerde kurulan bir giden zavod, fabrikler var ya beýle karhanalar var. Şolar kuruldy diýip dawaraly aslya ýöne işlän okşolar aslında dolu ýüzünde. Şol yerlerde urulan şol zavod, fabriklaryň, karhanalaryň işini ýola goýmak gerek. İkinciden goý Aşgabatda gelen bolsa Aşgabatda boş duran köne umum ýaşaýşaýlary var, professional tehnik süýçülerin var. Şolary yerleşdirmek gerek o gelen miçareleri bermeli şonu. Birine 2 bolup 3 bolup bir otogda ýaşaň diýip ol. Ýykyryp gidip bir taýin duran ýaşaýşaý, umum ýaşaýşaý pesinden bir 100-150 korutlyk otogly. Miçarelerim köçede ýakşapynda bunu görmeli. Garaz bir uzak gurrun. Hormatly dinleýijiler, Aşgabatly ýazy Amanmurat Bugaýew bilen Türkmenistanyny aýal gyzlar we mezur rahmet ýa-da agyr rahmet aradaky söhbetdeşligimizi dinlediňiz. Eýsem bu mesele boýunça sizden nähil pikir garaýşlar bar? Bize ýazyň, telefon edin. Gepleýär Azatlyk radio. Hormatly dinleýijiler, hepdeniň jemini owan nepderimiz bilen dowam etdirýär. Söhbetdeşimiz Kawulla kawarçymyz Şaýmerdan Urumrady. Şaýmerdan Urumrady Demirgaz gowan sanaky ýagdaýlar hakynda soňky maglumatlar berseňiz, eşdilýän habarlara görä ol ýerde howpsuzlyk ýagdaýlary kän gowulaşmaýar.
belki yaramazlaşa hopsuzluk ýagdaýlary gününde dünýäli uruş bar, hopsuzluk şertleri gün saýyn mewjüye. Demirgazyk Owganystanyň 5 welaýatynda hopsuzluk şertleriniň yaramazlygyny yerli resmiler hem boyun alýarlar. Hususan Türkmenistan bilen çäkleşýän welaýatlar bar. Balx welaýaty, Jowzjan welaýaty, Paryab welaýaty, Unbatar Owganystanyň Badygys welaýaty, şu welaýatlarda hopsuzlyk şertleri has yaramazlygynda galýa. Şu ýol hopsuzlygyny üpçün etmegem döwlete başartmaýardyr. Şol Akkenebenden Mazar Şerife çelliğe gelýän ýol bar, şa ýol. Şol ýoluň orunda bar bolan harby postlaryň hemmesini jeňçiler basyp aldy. Häzir şol ýoluň orunda hiç döwlet güýçleri galmady. Şol ýoldan geçmegem häzir gaty kyn bolup dur. Hökümet adamlary ha geçip bilmeýär, raýat adamlaryna hem geçmek gaty kyn bolup dur. Şaýmerdan ul bagyşly sözüň öýleýin. Indi bu ýagdaýlar Türkmenistan bilen arada gatnaşyklara nähil täsir ýetirýär? Türkmenistanyň öň birde ýarymda şu aýal telekeçiler gelýärdi. Demirgazyk Owganystanyň Balx welaýatyna Mazar Şerif şäherine anykoýa. Şolar hem häzirlikçe gelmäni goýdy. Hopsuzlyk şertleri sebäpli gelen ýoklar. Türkmenistan arkaly Owganystana gelýän ýükler hem şu Akkenebenderinde togtap dur. Köpsi bäri geçip bilen ýok, gorkup. Şu jeňçilerden gorkup hopsuzlyk ýagdaýlarynyň yaramazlygy sebäpli. Indi hökümet ýa häkimetler burada nähil tagallar edýärler hopsuzlygy kadalaşdyrmak, hopsuzlyk ýagdaýlarynyň gowlanmagy üçin. Bu metdugatda beýlekde ýa resmiler tarapyndan edilýän beýanatlar ýokmy? Näme diýerler, näme pikir bar häkimetlerde? Häkimetlerim hatta şol Owganystanyň täze Goranmak ministeriniň wezifesini ýerine ýetirji ministerim arada şu Paryab welaýatyna bardy. Ondan soňam şu yerli häkimetleri dolandyrjy idarasynyň başlygy hem şu taý Paryab welaýatyna bardy. Biz Paryab welaýatynda hopsuzlygy üpçün etmek üçin alada etjek diýip şondan soňra aýgatly golly atly halkara güýçler hem şol harby operasiýalara gatnaşdy. Ýa-ni şu harby operasiýalara gatnaşyndana garamazdan Talibanlar güýçlenýär, jeňçiler bar, ha güýçlenýär. Şol Birleşen Halkara güýçlerine garşy, NATO güýçlerine garşy hem yüz uruşmak başarýar jeňçilere. Äder şu Paryab welaýatynda ençeme etraplarynda uruş boldy. Şol uruşlara Birleşen Halkara güýçleriniň harbiýleri hem gatnaşdy. Ýöne şu harbiýlere halkara harbiýlerine garşy hem güreşip bilýär yerli jeňçiler. Şeýle ýagdaý yaramaz. Indi bu jeňçileriň şeýle aktivleşmeginiň sebäbi näme? Muňa aňyrtynda näme bolup biler? Nähil güýç bolup biler? Nähil düşünýärler synçylar bu ýagdaý? Indi bu ýagdaý şu taýda daşary ýurtly jeňçileriň hem hususan hem şol Merkezi Aziýaly jeňçileriň bardygyny aýtýan yerli resmiler şonuň üçin hem Demirgazyk Owganystanda hopsuzlyk şertleriniň yaramazlaşýandygyny ma'lum edýärler. Hem Pakistandan daşary ýurtly jeňçiler Owganystana gelýär. Käbir Pakistanyň öňki generallary hem şol urşa ýol başçylyk etýär, töweş hereketlerini ýol başçylyk edýär diýip yerli resmiler aýdýarlar. Bu nä derejede hakykat bu barada bir taqiqat edilen ýok. Edilse-de bilmedim, meniň habarym ýok. Şu dürli sebäplerini görkezýär bilermenlerinde birinciden şol Merkezi Aziýaly jeňçileriň şol Merkezi Aziýa ýurtlary bilen Owganystanyň Merkezi Aziýa ýurtlary bilen serhetleşýän sebäplerine toplanmagy şu Demirgazyk Owganystanda ýagdaýy yaramazlaşdyrýar diýip şeýle pikirler ýöretýärler. Şaýmerdan ulumrady, indi bu türkmen owgalarynyň Owganastandaky etnik türkmenleriň reaksiýasy ýa-da garaýşy, pozisiýasy nähili bu ýagdaýda? Şu arada sizde bir anyk maglumatlar barmy? Näme aýdyp bolar? Olar nähil garaýarlar, nähil çemeleşýärler ýa-da nähil gatnaşýarlar bu ýagdaýlara? Aýnasam türkmen owgalarynyň köpünde jeňçiler hereket etýär. Şol başlygy türkmenlerden hem köp adamlar jeňçiler misal üçin şu tutuş Türkmen ýaşaýan Hamyab etrawyna dollygyna jeňçiler ýetilip etýär. Hamyab etrawyna garkyn etrawyna adam şeýle beýleki Jowzjan welaýatynyň sekir etrawynda türkmenler ýaşaýan howçun bolup ýaşaýarlar. Şol türkmenler ýaşaýan ýerleriň hemmesinde jeňçiler bar häzir. Şu türkmenler hem goşulyp başlady. Bilmedik bunyň sebäbini. Näme üçin beýip goşulýarlar? Öň Talip rejimi döwründe türkmenler köp gynamalara duçar edildi. Şoňa garamazdan häzir türkmenleriň şu Talip söwüşçilerine goşulyp başlanmak orak bolup durýar. Onuň sebäbi bilip bolan ýok.
Hormatly dinleyijiler, Kawulla Kawarsyma Saýmerdan Ulmurady bilen Demirgalyk Owganstanyň howpsuzlyk ýagdaýlary baradaky söhbetimizden ediňiz. Şonuň bilen hepdäniň jeminiň soňuna geldik. Gepleşiklerimizi dinleýäniňiz üçin köp sag bolun. Azatlygyň tolkunlaryndan aýrylmaň.